2002 ýyldaki waka da şu türmelerde aýdyň adamlary, öňe çykan aýdyň adamlary ýok etmek üçin gurnulan bir ýörite özleriniň gurnan wakasy. Şu ýerde onda dünýäde ne halkara insan hukuklarynyň jarnamasyna hiç hem dogry gelmeýär bu. Hiç bir maddasyna dogry gelmeýän kanun daşy bir hereketler edip Türkmenistanyň sözde hökümet diýesini şu jenayetçi topary şu halkara hukuklarynyň hiç bir maddasyna jarnamasynyň hiç bir maddasyna deň gelenek bu. İnsan daşy, hukuk daşy hereketler edip şu aýdyň insanlary ortadan aýyrmak niýet bilen edýär. Bu zatlaryň entek arhivde durandyr. Sagat üstü açılıp buların hemmesine hasap berjek wagtlaryň gelip ýetýär. Bu ene Suriýadaky näme? Prezidenti Başar Asadyň başyna gelen şol adam näme üçin ýurduny terk edip gaçyp gitdi? Şunu erwet işleri edenseň halkyň öňünde durmana hiç ýeli güýji ýok, güýji galmady. Bizim Türkmenistanyň jenayetkar toparam onu şeýle jenayet işläp otyr. Leyla hanım size söz verelim. Wagtymyzy azalya berek, sağ ol, başytyna. Doğru aýtdyňyz. Jahan abla, kaçan eçelli bu zulüm ötkezip oturad eken halkyna. Ine hazır indi bolup durgan zatny aýtayım men size. Ine Türkiýede hazır oturma izin bermeýin durupdy. Köp adam ýakyna getip gelmeke, pasportunu üzettirip gelmeke dem ýagdaý ýetmegenler badan. Getse gelse şunçally pul